Vatandaşlar, her birinize salat alayım. Maslahat. Gollaýaňyzmy, gollamaýaňyzmy, bu pikirmi, elbet pikirmi bir kommentarida ýazsaňyz. 2024-nji ýyl Pekim Paýhat ummany magtymly Pragy ýyly. Şeýlelikde magtymly atamyň goşgusyny labadly okamakda, ýa tutup aýtmakda, aýdym edip aýtmakda, ýa-da bolmasa-da magtymly atamyň kinosundan bir bölek, bir parça oynamakda. Şeýle bir konkurs etjek bolýar. Birinji, ikinji, üçünji ýerlere uly bayrak sowgat berjek. Allah ýol berse nesip etsin. Konkursda sponsor boljak adamlar, himayetçi boljak adamlar, gelip gatnaşyp bilýäňiz, siz hem liçkada ýazsaňyz, men himayetçi boljak. Ýöne himayetçiler öňünden aýdaýyn. Olar bolgusyz akkauntlar himayetçi bolup bilenok. Esasy atly agryly akkauntlar himayetçi bolup bilen. Birinji ýer alan adama Nash Pro, ikinji ýer alan adama 23 telefon S, üçünji ýer alan adama da Redmi'nin soňky çykary. Abdaly bilen magtymly atamyzyň, Gahrman arkadamyzyň, arkadagy serdarymyzyň kitaplary bilen bilelikde sowgat berjek. Bolgusyz zat edenden, haýyrly zat edenin hat ýaxşydyr. Konkursda 7-den 70'e çerli istendik adam gatnaşyp biler. Konkursda diňe ýeňijiler däl, tapawutlanan 3 sanan adama da sowgat bolup biler. Dünýäniň o çeti bu çeti farky ýok, istendik türkmen gatnaşyp biler. Sponsor boljak adamlar elim şumatda 1-nji fevralda başlaýandyr. Mart aýynyň 21-ne bahar bayramyna tamamlanýandyr. Sponsor boljaklar noğut reklamaňyz bolar. Öňünden aýdaýyn. Tatbiççiklaryňyz köp bolar. Rasmoturlaryňyz kän bolar. Gerek bolsa gelin. Üstünlük kemeň.